Salam hormatly vatandaşlar, aziz ildeşler. Men öz gezegimde bugün çıkış etmek istedim. Yönemen Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov yüzlenmekçi. Gurbanguly Berdimuhamedov. Yine bu suratta Türkmenistan'ın konstitusyasının kitabı var. Sen bir gezek bolsun bu kitabı açıp okadın mı? Bu kitabı okan ve içinde yazılan kanunları öğrenen bir prezident bolsan, onda sen näme üçin öz halkını beýle gıynayan? Türkmenistan Konstitusyasının 1. bölümünün 4. maddasında şeýle ýazýar. Türkmenistanda jemgiýettiň we döwletiň iň ýokary gymmatly adamdyr. Adamy goramak, goldamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipesidir. Ve ýene bir madda, ýani 10. madda Türkmenistan raýatlaryna Türkmenistanyň çäginde de, onuň çäginden daşarda da döwletiň goragy we penakerligi kepillendirilýär diýip ýazylar. A sen näme edýäň? Öz itlerini daşary ýurda iberip, edil Türkmenistanyň içindäki ýaly olary gorkuzup tutsak etmek isleýäň. Emma indi halk sizin hiç birinizden de gorkan ok. Ne senden ne de senin itlerinden. Bu yerde yine bir zat aydıp yatlatmak isteyen. Bu gücükleri ivermenke keşke Türkmenistan'ın konstitusyasının 42. maddasyny okusaydın. Onda näme diýip ýazyldy bilýärmi? Ya sen nereden bileceksin? Kitap yazıp, at çapıp, aydım aydıp konstitusiýany okamağa wagtyňam ýokdur senin. Dinle onda, men okap bereýin. 42. madda. Her bir adama pikir ve söz azatlygy kepillendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beýan etmäge, gadagan etmäge, şonuň ýaly da onu kanuna laýyklykda ýaratmaga päskel bermäge hukugy ýokdur diýip ýazylan. Sen bolsa öz hak hukugyny arap, göçe çıkanları, YouTube'da yüzünü açıp çıkış edenlere terörist deyip polisiýa işgärlerine tutuklamasına sorayan. Indi gel elini vicdanyňa goý da pikir et. Bu halk mı terörist öz azatlyk hukugyny talap etdiği üçin, ya da sen, ýani döwletiň başynda oturup öz 5 milyon halkyna bakıp bilmän, daşary ýurda iberip ve kanunyň hiç birini berjay etmedik prezident mi terörist? Bu sorağı soradım, emma nirde sende o vicdan? Şu çıkışımı dinleyen vaktin elini koymaya yerem tapmazsın, çünkü sende o vicdan yok. Gelelim Türkmenistan Konstitusyasının 43. maddasyna. Raýatlara kanunda bellenişi ýaly bellenilen tertipde ýygnaklary, ýygnanyşyklary, ýörüşleri we beýleki köpçülikleriň çäreleri geçirmek azatlygy kepillenendir. A sen bolsa bizim geçiren ve geçirmek isleýän ýygnanyşyklarymyza päskel bermek üçin itlerini ýüpünden boşalyp üstümize goýup dursun. Hany kanun, hany adalat. Gaýtan bu ýerde rezil bolan soňlar ýurdun içinde aktivistleriň maşgalasyna azar berip başladyň. Senin edip oturan işin kanuna laýykmy? Ýok diýip biljekmen. Çünkü Türkmenistanyň 62. maddasında şeýle ýazýar. Adam öz özüne ve yakın garyndaşlaryna garşy görkezme we düşündürüş bermäge mejbur edilip bilinmez. Eğer sende beyin bar bolsa, otur da oýlan. Bundan sonra halky duruzup bilmezsin. Halk indi az da bolsa oýandy. Sen iň gowsy öz arzaňy ýaz, aýryl wezipeňden. Gepin kıskası Türkmenistan konstitusiýasynyň haýsyny tutarsaň tut, haýsy maddasyny tutarsaň tut, hiç birisi de halk üçin ýören ok ve geçerlem däldir. Gynansak da men bu Türkmenistan konstitusiýasynyň 74. maddasından başkasyny Türkmenistanda geçerli diýip bilmeýän. Çünkü 74. maddada Türkmenistan prezidenti el değirmesizlik hukukuna eýdir diýiyor. Onun ad abraýy we mertebesi kanun bilen goralýar. Türkmenistan prezidentiniň we maşgalasynyň öpçünçiligi hyzmat ediliş we goragy döwletiň hasabyna amala aşyrylýar. Ine diňe şu maddasy ýöreýär konstitusiýanyň. Başka hemmesi kağız yüzünde geçerlidir. Halkımızın 4 aydan beri yurdun daşında koronavirusdan işläp bilmän gynandylar. Yurdun içinde 2 velayattan tebii bedbahatçylykdan zarar gördüler. Hiç senin pikirinde de däl. Hatta hiç bolmadık ýaly hiçbir zat bolmadık ýaly senin pikirine de däl. Şimdi Türkmenistan'ın içinde
koronavirus mövcü alıyor. Sen bolsa öz başını kurtarmak için otpuska gidipsin. Öz maşkalaňy ve tohma tijing bilen keypi sapa sürüp ýörsiň. Haýsy döwlet senin ýaly halkyny ezýär, haýsy döwlet baş tutanyň halky kyn ýagdaýda goýup otpuska çykdy. Unutma, beyinsiz. Sen bularyň hemmesine kellen bilen